Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly belin terkerde başymyzyň ýygyderli tagallalarynyň netijesinde ata watanymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygyderli ýokarlandyrylýar. Ara gatnaşyň esas ferişdeleri bolan ýollar sany ulgamyň mümkinçilikleri bilen döwre wagtlaşdyrylýar we barha kämilleşdirilýär. Şeýle ajaýyp mümkinçiliklerden ural Türkmenistanyň İçeri işler Ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy ýol hereketine gatnaşýan sürjülere öz maslahatlary bilen ýüzlenýär. Türkmenistanyň ýol hereketiniň kadrlaryny bellenilşi ýaly sürjü ulagyny, gatnawyň köplügini, ulagyň we ýüküň aýratynlygyny, ýagdaýyny, ýol we howa şertlerini, hususan da hereketiň gara görnümüň ýagdaýyny nazara almak bilen kadrlaryň talaplaryny berja etmäge mümkinçilik berýän hemde bellenen çäklendirmelerden geçmegen tiýlik bilen dolandyrmalydyr. Hormatly sürjüler, Ahal Gulaýatynyň Göktepe trabynyň Gurban Sultanyje şaýoly bilen Garrykuly köçediniň kesişýän ýerindäki aýlawçydan başga Aşgabat, Balkan gara ýolunyň uğruna ýerleşýän Beherdeli trabynyň birinji gödäwçilik nokatlarynyň arasy döwreba täze tiýildi ölçüýüji enjamlar arkaly iki nokatyň arasyndaky geçen ýoluny optika geçirçi arkaly takyk giren we çykan wagtyny hasaba almak bilen matematik hasaplamak arkaly ulagyň tiýildiginiň ortaça jemini çykaryp ýol hereketiniň kadrlarynyň bozulanlygy üçin bellenen tertipde administrativ jerime kararynyň çykarylýanlygyny size ýatladýar. Edidileşir, asuda, awadan ýollarymyzda bellenen tiýillik kadrlarynyň talaplaryny berja edin. Bu siziň we beýleki ýol hereketine gatnaşyjylaryň howpsuzlygydyr. Ýoluňyz ak bolsun, edil watandaşlar.